söýgülüm, degişme boşgoý. Okap ýazmadygyň üçin, içiň geçdin söýgülüm. Hüjjük müjjük saçyň düşüp, yere gaçdyn söýgülüm. Kraskaly maska ýüzüň, kraskasy yere aksyn söýgülüm. Berläp banýa giren wagtyň, sibet öşdün söýgülüm. Seni görenleriň bary, senden göwnü geçdin söýgülüm. Çağajyklar däli diýip, söwüp gaçdyn söýgülüm. Bir naharyň çyýy, beýlekiň gatyp içdin söýgülüm. Onam dadyp ýetişmänkäň, pişik içdin söýgülüm. Düşmese de köp dilegim, şular düşdin söýgülüm.